Haram başı Niyazov'un öz döwründe halkın gözünün oduny almak üçin halk maslahaty we partladyjy bölümün üstü bilen gurnan hilelerini aytalamak Berdimuhammedowa başartmansam, yurtdaky dören ýagdaý ıssagly hereketlere başurmagy diktatory itekleýär. Türkmenistanyň depesine gara bulut bolup inen ykdysady helakçylyk konfiskasiýa edilen, ýagny tutulan we saklanan neşe önümlerini ýangadan oýna girizmegiň zerurlygyny haramdagy ýatladýar. Çykgynsyz ýagdaý haramdagy owal yglan edilen ýurdy neşe serişdelerinden saplamak siýasatynyň el çekmäge mejbur edýär. Döwlet kanallaryny köpçüligiň öňünde neşe önümlerini ýakmaklyk bol daşary ýurtlylar üçin niýetlenen oýun ýa-da reklama. Düşewntligi boýunça neşe sewdasynyň uruş we ýarag sewdasyndan soňra ikinji orunda durýarlygy hemme ma'lum. Ýakynlykda müňlerçe adamyň ykbaly bilen bagly günä geçişlikde köp ýyllaryň dowamyna ilkinji gezek neşe sewdasyna degişli kanunyň maddalaryny da öz içine aldy. Günäsi geçilenleriň köpüsi tramadol atýarlar, men çekýärler we nas satmak sewdasy bilen meşgul bolan sada ýöneköy adamlar. Aslynda ol adamlary türme basmagyň derurçylygym ýokdy. Çeşmelerimizin berýän habarlaryna görä, günä geçişlige asla garaşmayan, lomayn neşe sewdasy bilen meşgullanan narkobaronlaryň hem kiçirek bir topary azatlygy çykypdyr. Olara oslogsyz ýagdaýda bagty çuweller diýilse has jüpüne düşer. Inni Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň yer zeminlerini güýçli gorak astyna saklanýan tonna neşe maddalary bu agent narkobaronlaryň üstü bilen dolanşyga ýagny satywa girdiler. Beýtmek bilen haramda bir okda iki nişanany urmak isleýär. Heme ykdysady problemalary çözmekçi hem de özge we azat pikirligi ýok etmekçi bolýar. Neşe belasyna oturdup Türkmenistanlaryň ýene bir neslini zaýalamagy diktator taýýar. Ey ilahi emine, adan yolu atlanalım, adan yolu atlanalım.